Halkymyzyň taryhyň dowamyny dörden we dünýä nusgalyk insanperwer ýörgülerine we hoş niýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny esasenýän beýtarap watanymyzdan Gargaz Respublikasyna ýurdun energetik ulgamyny ýüze çykan ýagdaýlar nazara alynıp, türkmen halkynyň adyndan insanperwer kömek hökümini uğratmak bellenlen 2000 tonna meşhurdäki suwuklandyrylan gaz mussuz taýýarlandy. Şunun ýaly agyr pursatda dogonluk goluny uzatmak we insanperwer kömegini bermek, hoş niýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny ösdürýän Türkmenistanyna asyrly däwe uruly. Munyň öz halkymyzyň asyrlaryň dowamyny döreden we nesilden nesile geçip gelýän insanperwer ýölgeleriniň häzir berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçda uruny, arkadagyly gahrman ferdarymyzyň ýol başçylygyny amala aşyrýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine uruly. Hyzmatdaş ýurda uradylan insanperwerlik ýükü hökümindäki suwuklandyrylan gaz, Gargaz halkynyň ýaşaýyş durmuşyna golluk bermek uğruna edilýän taglary türkmen halkynyň öz borçly goşuntydyr. Hyzmatdaş ýurtlary olaryň agyr pursatlaryny gollamak we himayet bermegiň biziň asylly milli ýol ýörgülerimizdigini we häzirki wagtda şol ýörgüleriň täze many mazmun bilen ösdirilýändigini hormatly prezidentimiziň gol çeken degişli buýrugy bilen birlikde gahrman arkadagymyzyň ýazan eserlerini getirilýän ajaýyp sözlerim aýdynlygy bilen tasdiklaýar. Ähli gymmatlyklaryň güýji insanperwerlik, adamkärçilik kadalaryny jemlenýär. Her bir kämil jemgyýetiň bünyady şol kadalaryň esasyna potulanýar diýip, gahrman arkadagymyza Türkmenistan beýtaraplyk mekan atly kitabyny belleýär. Ýaşaýyşyň möhümlikleriniň üpçüne dermeginde birege goluny uzatmak, arkalaşmak uly mazmuny eder. Çünki bu ýörgüler dostluň we doganlygyň esasyny düzýär. Yer geleni belläp geçdik, hormatly prezidentimiziň gol çeken degişli buýrugy türkmen halkynyň gadymdan gelýän hoş niýetli gatnaşyklarynyň we insanperwerlik ýölgeleriniň uralýar. Kimde Gargaz Respublikasynyň halky üçin türkmen halkynyň adyndan insanperwer kömegini iýermek maksadyna gönükdirilendir. Gargaz Respublikasy bilen netijeli hyzmatdaşlyk döwletary gatnaşyklarynyň aýrylmaz bölügidir. Bu ýurtda Türkmenistanyň suwuklandyrylan gazyň iýerilmegi çylşyrmly pursatda dogonlyk kömegini bermekde hoş niýetli erkin nowatdaky ýüze çykmasdyr.